Ben bir aňsatjak ýol aýtjak bolýan. Bir dili goramak üçin bire öwrenmek gerek, bilmeýän zatlaryny. Ýöne ýene bir tarapy bar. Bilýän zatlaryny dile getirmek gerek. Ulanmak gerek. Ine sadaja biz türkmen dilini sadaja saklap bilýäs. Bir mysal üçin şu günden başlap şumaralar hemmesini türkmençe aýdaýdy. Hem birine telefon numarasyny soraňda eýýam 917 falan diýip gitýär-de. Şonu ýöňüne sıfıra goşamaly türklen goşýar. 0919 falan diýip gidibermeli. Ya birinden kıymat sorayan, tükana baraňla, türkmen özde, kıymat näçe bu diýäňle, 600 tömen. Japon 7 tömen. Şol türkmençe aýt, 400 tömen, 500 tömen, 500 müň diýip, 6 milyon diýip. Aňsatça, türkmen dilimizi ýaşatasyň gelýän bolsa, dewam etdirmegini isleýän bolsaň, häzir sen täzat gitip öwrenýän diýjek däl. Bilýän zaňyda. Şonu da şeýle gündelik ýagdaýymyzda, ýaşaýyşymyzda, sada alışverişdemi, harytdamy, aramyzdaky telefon gürleşiklerdemi, şonu aýdyp hem saklap bilýän. Bulu iş etmegim gerekdir. Ýöne, bir türkmençe jogap berende de şonu gen galmaň. Sen türkmençe sorayan, saat näçe diýen? O sana türkmençe aýtsa, aslında şo sana dogrusyny aýdypdyr. Şo parsça jogap berde sen gen galmaly. Indi bu zamanda şo türkmençe jogap berde gen galynýar. Ýa şu bar telefon soraňla, türkmençe jogap berde gen galynýar. Sen gen galsaň olam utanýar, indiki de aýdyp bilen nokta. Gelin hemmämiz bilelikde, şu günden beýlek, türkmençe aýdaýlyň. Iň azyna edetleri, şumaralary türkmençe aýdaýlyň. Bir şumara telefon sorasa 546 911 falan şeýle türkmençe aýdaýlyň. Bir kıymat sorasa 450'dir, 2500'dir, 6 milyondur, şonu türkmençe aýdaýlyň. Ýoş şeýdipçik türkmençe sakla bermeli. Sizden haýyşymyzy uly iş etmegem gerekdir. Bu videony görenlerem şunu paýlaşyp ýaýratmagyny haýyş edýär. Köp sag bolun.